Pesah ve Petir bayramına 2 gün galypdy. Ýolbaşy ruhanlar, Tewrat muallimleri İsa'ny hile bilen tutup öldürmegiň ýoluny agtarýardylar. Ýöne welin biri-birlerine bayram günlerinde däl, halk galmagal turdaýmasyn diýişýärdiler. İsa Beytaniýada deri keserli Simunyň öýüne saçak başyny otyrka bir ayal agdy ýapyk çüýşede gymmatbaha sap arasa nar ýagyny alyp geldi. Ayal çüýşäniň dykysyny açyp, ýagy onuň başyna goýdy. Käbirleri gaharlanyp, biri-birlerine "Näme üçin bu ýag isrip edildi? Muny 1 ýyllyk iş hakyna barabar pula satyp, garyplara paýlap bolardy ahyry" diýişip ayala iýgendiler. Emma İsa olara "Naçary öz gününe goýun. Näme üçin onu ynja diýärsiňiz? Ol meniň üçin ajaýyp iş etdi. Garyplar hemişe siziň ýanyňyzdadyr. Olara islen mahalyňyz ýagşylyk edip bilersiňiz. Emma men hemişe ýanyňyzda bolmaryn." Bu ayal eline baryn etdi. Ol bedenime atyr ýysy ýağ goýup meni jaýlamaga öňünden taýýarlady. Size dogrusyny aýdýaryn. Hoş habar dünýäniň niresinde wagt edilse, bu ayalyň edeni de şol ýerde ýatlanar, diýdi. Sonra 12'lerden Judas Iskariot diýen biri İsa dönüklik etmek üçin ýolbaşy ruhanlaryň ýanyna gitdi. Olar muny eşidip begendiler. Oňa pul bermäge söz berdiler. Ol İsa'ny olara tawşyrmak üçin amatly pursat peýläp gezdi. Pesah canlysynyň soýlayan güni, ýagny Petir bayramynyň ilkinji güni şähertleri İsa'dan "Seniň üçin Pesah naharyny nirede taýýarlamagymyzy isleýärsiň?" diýip soradylar. İsa şähertleriniň ikisini ýollap olara "Şähere barın. Küýde bilen su alyp barýan bir adama sataşarsyňyz. Şonuň ýyzyna düşüp gidin. Ol nire baryp girse, şol oýuň eýesine Mugallim senden şähertlerim bilen Pesah naharyny ýerýäli, meniň mihman otagym nirede diýip soraýar diň. Ol hem ýokarky gatda düşelgi, taýýar giň bir otagy görkezär. Şol ýerde taýýarlyk görüň" diýdi. Şähertler ýola düşüp şähere gitdiler we ähli zady İsa'nyň aýdyşy ýaly tapyp Pesah naharyny taýýarladylar. Akşam İsa 12'ler bilen bile geldi. Saçak başynda nahar ýyp otyrkalar ol. Size dogrusyny aýdýaryn. Sizden biri, meniň bilen nahar ýyp oturan biriňiz maňa haýynlyk eder, diýdi. Olar hem tukatlanyp, izli-izine ondan, "Men bir dälmi?" diýip soramağa başladylar. İsa olara, "Ol 12'lerden biri, meniň bilen bile okara çörek batyryp oturanyň biri. Hawa, insan oglu özü hakda ýazylyşy ýaly jan berer. Emma insan ogluna haýynlyk edeniň halyna vay. Ol adam eneden dogulmadyk bolsa, onuň üçin has oňat bolardy" diýdi. Naharlanyp otyrkalar İsa eline çörek alyp şükür etdi we onu döwüp şähertlerine berdi de "Alyň, bu meniň bedenimdir" diýdi. Onsoň şeraply käsäni alyp şükür edeninden soň olara berdi. Hemmesi ondan içdi. Sonra İsa olara "Bu meniň köp adamlar üçin dökülýän ähd kanymdyr. Size dogrusyny aýdýaryn. Hudaýyň şalygyna täzesini içjek günüme çenli şeraby gaýtadan içmerin" diýdi. Olar Hudaýa öwgü senalaryny aýdanlaryndan soň Zeytun dagyna çykdylar. İsa şägirdlerine
Sizin hemmäňiz menden el çekersiňiz. Sebäbi çopanı uraryn, goýunlar dargap gider diýip ýazylgydyr. Emma men direlenimden soň sizden öň Jelile bararyn, diýdi Petrus oňa. Hemmeler senden ýüze örse de men beýletmerin, diýdi. İsa oňa, sana dogrusyny aýdýaryn. Edil şu güýje horaz 2 gedek gygyrýança sen meni 3 gedek inkar edersin, diýdi. Emma Petrus janygyp, men seniň bilen ölmeli bolsam da seni asla inkar etmerin, diýdi. Şägirdleriň hemmesi de şeýle diýdiler. Olar Getsemani diýen bir ýere geldiler. İsa şägirdlerine, men Hudaýa dilek edip gelýänçäm siz şu ýerde oturuň, diýdi. İsa Petrusy, Ýakup we Yohannany ýanyna aldy. İsa acı hasrat çekip kaygılanmağa başlady. Olara, meniň janym öler ýaly tukat. Siz bu ýerde galyň we oýap bolyň, diýdi. İsa biraz öňe ýörenden soň ýere ýüzin düşüp şu aýylganç pursadyň mümkin bolsa özünden sowa geçmegini dilek etdi. Ol, Abba, Atam, sen hemme zady başarýarsyň. Bu hasrat käsesini menden sowa geçir. Ýöne meniň islegim däl, seniň islegiň amala aşsyn, diýdi. İsa gaýdyp gelenne şägirdleri uklap yatan ekenler. İsa Petrusa, uklap ýatyrsyňmy? Bir sagatda oýa bolup bilmediňmi? Oýa bolun. Sinaga düşmedi ýaly dilek edin. Ruh gaýratlydyr, ýöne bedeni jizdir, diýdi. İsa ýene gidip şol öňkü sözleri aýdyp dilek etdi. Ýyzyna gaýdyp gelenne şägirdleri ýene uklap ýatan ekenler. Sebäbi olaryň gözleri bürlüp durdy. Olar oňa näme diýjeklerini bilmediler. İsa 3-nji gedek gelip olara, siz henidem uklap ýatyrsyňyzmy? Dynjyňyzy alýarsyňyzmy? Bolly, pursat geldi. İnsan oglu günäkärleriň eline berilýär. Turuň, gideliň. Anha, maňa haýynlyk eden golaýlady, diýdi. İsa heniz gepläp durka, 12leriň biri bolan Ýudas peýda boldy. Onun ýanyna ýolbaşy ruhanlar, Tövrat muallimleri we ýaşullar tarapyndan iýberilen gylyçly, taýakly bir mähelle bardy. İsa haýynlyk eden Ýudas olar bilen, men kimi öpsem İsa şoldur. Onu tutuňla gora gasyna alyp gidiň diýip gepleşipdi. Ol gele gelmäne İsanyň ýanyna bardy da, "Mugallim" diýip onu öpdi. Onsoň adamlar İsany tutup ele saldılar. İsa'nın ýanyna duranlaryň biri gylyjyny syryp, baş ruhanynyň hyzmatkärini urup, onuň gulagyny kesdi. İsa olara, "Näme üçin bir gozgalançynyň garşysyna çykan ýaly meni tutmak üçin gylyçly hem taýakly gelipsiňiz? Her gün ibadathanada araňyzda bolup adamlara öwredýärdim. Şonu meni tutmadyňyz. Ýöne, goý, mukaddes ýazgylar berjaý bolsun," diýdi. Şonu şähertleriň hemmesi İsany taşlap gaçyp gitdiler. Yalaňaç bedenini yapınca bilen örten bir ýaşygyt İsanyň ýzyna düşüp barýardy. Eskerler onu hem tuttular. Emma ol yapıncasyny taşlap, yalaňaç halda olardan gaçyp gitdi. İsany baş ruhanynyň ýanyna getirdiler. Ähli ýolbaşy ruhanlar, ýaşullar we Tövrat mugallimleri ol ýere ýygnanypdylar.
Petrus baş ruhanynyň howlusuna çenli gara görnümden İsa'nın izine düşüp gitdi. Ol hem sakçılar bilen bile howluda oda çoyunup otyrdy. Ýolbaşçy ruhanlar we ýokary mejlis İsa ölüm cezasyny bermek üçin oňa garşy subutnama atardylar. Ýöne tapyp bilmediler. Köpler oňa garşy yalan şaýatlyk berseler-de, olaryň şaýatlygy bir çykmady. Onsoň käbirleri turup, oňa garşy yalan şaýatlyk berip, biz onuň men insan eli bilen salynan şu ibadathanany ýykyp, 3 günüň içinde eli bilen salynmadyk başga bir ibadathana salaryn diýenini eşitdik, diýdiler. Bary bir olaryň şaýatlyklary bir çykmady. Soňra baş ruhany mejlisiň ortasyna ýerinden turup İsa'dan "Senne hiç hili jogap ýokmy? Bu adamlaryň saňa garşy berýän şaýatlygyna näme diýersiň?" diýip sorady. İsa dymdy, hiç bir jogap bermedi. Baş ruhany ýene ondan "Şöhratly Hudaýyň ogly, Mesih senmi?" diýip sorady. İsa "Mendirin. Siz insan oglunyň gudraty güýçlüğiniň sagynda oturanyny we göğün bulutlaryna gelýänini görersiňiz" diýdi. Baş ruhany şonuna ýakasyny ýyrtyp, "Bize başga şaýatlyk näme gerek? Onuň Hudaýa dil ýetirenini özüňiz eşitdiňiz ahyryň. Näme karara gelýärsiňiz?" diýip sorady. Olaryň bary İsa'ny ölüm cezasyna laýyk diýip höküm çykardylar. Käbirleri onuň üstüne tüýkürip başladylar. Gözlerini daňyp onu yumruklap, "Velilik et" diýişýärdiler. Sakçılar da onu aralarına alıp urdular. Petrus howlunyň aşak tarapynda durqa, baş ruhanynyň kenizlerinden biri geldi. Ol çoynup oturan Petrusy görenne oňa çiňerildi de, "Sen hem şol Nasaraly İsa bilenniň" diýdi. Emma Petrus muny inkar edip, "Men seniň näme hakda gepleýänini bilemogam, düşünemogam" diýdi de howlunyň daşyna çykdy. Şol wagt hem horaz gıýgyrdy. Keniz Petrusy görenne ýanyna aklara, "Bu adam şolaryň biri" diýip ýene de aýtdy. Emma Petrus muny ýene de inkar etdi. Az salymdan ol ýerde duranlar Petrusa ýene de, "Hakykatdanna, sen hem şolaryň biri. Sebäbi sen jelileli" diýdiler. Emma ol ant içip, "Hudaý ursun, siziň aýdýan bu adamyňyzy men tanamaýaryn" diýdi. Edil şol wagt horaz ikinji gezek gıýgyrdy. Petrus İsa'nyň özüne, "Horaz 2 gezek gıýgyrýança sen meni 3 gezek inkar edersiň" diýen sözlerini ýatlap möňürüp ağlady.